Pakistan'ın Demirgazak günbatarında yerleşen Peshawar şäherinde yerli hökümet mukaddes Ramazan ayının dowamında ketkitlenen bahadan azyk önümlerini satyan nokotlary döretdi. Ramazan ayının dowamında bahalar adatça ýokarlanýar. Resmiler bahalary bir ketkitlenen nokotlary Khyber Pakhtunkhwa vilayatynyň tutuş giňişliginde açdylar. Kırgızstanyň gün ortasyndaky Jalalabad şäherinde musulmanlar loteriýaga gatnaşdylar. Loteriýada utan adamlar sentýabrda Mekkä haja giderler. Haja gitmek boýunça şeýle tejribe ilkinji gezek kullanylýar. Jalalabadyň ýaşaýjylary haja gitjeklerin kompýuter tarapyndan saýlanmagynyň aýdyň däldigini aýdyp şikaýet edipdi. Saudi Arabistanyň hökümeti her ýurtdan haja barýanlaryň sanyny ketgitleýän kwota ruhsatyny berýär. Ýewropa Birleşiginiň synçylary Owganystanyň garaşsyz saýlaw komissiýasynyň iýun aýynda bolan prezidentlik saýlawlarynyň ikinji tapgyrynyň netijelerini yglan etmezlik kararyny makulladylar. Olaryň pikirine görä bu 2000 saýlaw uçastygynda saýlawlaryň galplaşdyrylmagy barada edilen şikaýetlara garalmagyna ýeterlik wagtyň bolmagy üçin zerur. Şeýlelikde saýlawlaryň netijeleri 4 gün soň ýagny 7-nji iýulda yglan edilmeli. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.